Salam hemmäňize. Bu gün 1 aprel. Biz sýomkada obada gezip ýörüs. Häzir Nowruz bilen Aýnur barlyk. Nowruz. Dur, ha, dur. Öjük gel. Ey. Oo, yatayım da. Ey, ýör, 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 dur. Ýör, möjekler ýör. Ýatyrma, ýörsene. Ýör, goşlar. Ýygnaşdyr. Ýör, ýör. Mergen, ýörsene, Mergen. Oğlum gönlü tuttu.